Türkmenistanyň pagta ýagy gytalýar we gymmatlaýar. Türkmenistanyň dürli regionlaryna pagta çigidinden öndürilýän ýaglar birden öňküsinden esse gymmatlady. Ahal mary we lewap welaýatlarynyň bazarlaryna öňler 1 litr 6 manatdan bahalanan pagta ýaglary birden 11-13 manat aralygyna gymmatlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gözlenlik şertlerine 23 sentýabrda habar berdi. Golaýda ahalyň marynyň we lewabyň bazarlaryna pagta ýagy gytalyp birden gymmatlady. Öňler 1 litr 6 manat bolan pagta ýaglary häzir 11-13 manat aralygyna bahalanýar diýip habarçy bu gytçylyk we gymmatçylygyň ýurt raýatlarynyň arasyna pagta ýygym mewsümine gabat gelmegine soragly çemeleşliýändigini aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Russiýada öndürilen 1 litr öňler 13 manatdan bahalanan günewakar ýaglary inni 15-18 manat aralygyna satylyp başlandy. Şol sebäpden pagta ýagyna isleg artdy. Häzir adamlarda pul az bolan soň 1 manat hem bolsa arzan harida isleg bildirilýär diýip habarçy sözüne goşdy. 19 sentýabrda Azatlygyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy Mara şäheriniň döwlet dukanlaryna arasalanmadyk pagta ýagynyň 1 litriniň 2 manat 60 teňeden, hususy sewdada bolsa arasalanmadyk pagta ýagynyň litriniň 6 manatdan, arasalanan pagta ýagynyň 12 manatdan satylýanlygyny habar beripdi. Ol pagta ýagynyň we beýleki käbir zerur ýemy tönümleriniň marynyň döwlet dukanlaryna seyrek tapdyrýanlygyny, olary satyn almak üçin yerli ýaşaýjylaryň ýer-ýertirden döwlet dukanlarynyň öňünde nowata durmaga mejbur bolýanlyklaryny aýdypdy. Habarçynyň soňky maglumatyna görä häzirki wagtda Türkmenistanda hereket edýän valyutanyň gara bazaryna $1 manat 20 teňe deň bolup bu ýagdaý daşary ýurtlardan import edilýän haritlaryň bahalarynyň az kem gymmatlamagyna getirýär. 17 sentýabrda Azatlygyň habarçylary Aşgabatyň döwlet dukanlaryna ýumurtga, un ýa-da ösümlik ýagy ýaly güneberin ulanylýan azyk haritlaryň käte satyga çykarylýanlygyny, ýöne lewabyň marynyň we daşawydyň dukanlaryna beýleki käbir zerur ýemy tönümleri bilen bir hatarda pagta ýagynyň tas satylmaýanlygyny habar beripdi. Türkmenistan 2 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklary başdan geçirip gelýär. Döwlet mediýasy ýurtda bagtyýarlygyň we boleliligiň höküm sürýänligini gaýtalaýar.